Haramdağ Berdimuhammedow ýyl geçdigiçe günäsi geçilýän bennilerin sanyny kemeldýär. Soňky günä geçişligiň goşadyrnak üçin näki netijesi 611 adam boldy. Emma türmede ejir çekip oturan adamların, ýagny bennilerin ajy ykbaly aýal türmesiniň sakçysynyň ogluny asla alada goýanak. Diktator diňe öz maşgalasynyň geçmiş taryhyny alplaşdyrmak bilen meşgul. 2017-nji ýylda öz kakasy barada çykaran kitabyndan soňra 2018-nji ýylyň iýun aýynda diktator öz ejesini wagt edýän ýene bir kitaby çap etdi. Harambaşy Niýazowyň ejesi Gurban Sultanyň öz döwründe eden ahlaksyz hereketleri üçin suç jogapkärçiligine çekilendigini inni bütün dünýä bilýär. Haramdağın ejesi Ogulabadyň hem öz döwründe ýüpek sapagy bilen baglanşykly bir kanun sewda üçin jenaýet jogapkärçiligine çekilendigi barada il içinde gurrun edilýär. Ogulabadyň Türkmenistanyň gaznasynyň baş ogrusy hem de baş korrupsioneri adamlaryň köpçüliklerin gyrylmagyna we diri ýitirim edilmegine esasy sebäpkärlerin we gatnaşyjylaryň biri öz halkyny soğan soýan ýaly edip garyp buna düşüren hem de Türkmen döwletiniň maddi medeniýet mirasyny düp teýkary bilen ýok eden zalymiň ejesidigine inni hiç kimde şek şüphe ýok. Ogulabadyň dogmasynyň 21-nji asyrda öz halkyny gyrgyna beren zalim ganfordygyny inni tutuş dünýä bilýär. Eden jenaýetlери üçin Haramdağın jogap bermeli wagty inni uzakda däl. Onuň öz hyýalyna ýöre diýen hasap kesibi etsem goýsamy mundan bu ýana başa barmak. Ey ilahi emine Adan yolu, adan yolu atlanalım, atlanalım. Adan yolu, adan yolu atlanalım.